Paryap vilayetinde 10 kilometr uzaklığında Akkina Anthoy demir yolunun ilkinci tapqırının iş hökumeti tarafından berilen 850 milyon buduje arkalı başlandı. Bu taslama yurdun demir gazığında en mühim düpli taslamaların biri hesaplanıp, yakın gelecekte iqtisadiyatin ösmeginde, işsizligin kemelmeginde öňýaly rol oynar. Cemiyetçilik İş Wezirliğinin orunbasary Mowlawy Muhammed Ishaq Sahipzada bu taslamanyň işi başlan zamanda şöyle dedi. Bu demir ýoluň gurulmagy hökümetiň bernamalarynyň bir bölegi bolup, ulawa ulgamlarynyň giňeltmek, Afganistanyň sebitiniň ýurtlara baglanmakdan ibaratdyr. Şonuň üçin iqtisadiýat işbilermenler Afganistanyň iqtisadi ýagdaýyny, şöyle hem gowşaklygyny we ýaşlaryň işsizliginiň köpelmegini aladalandyrjy hesap etýärler. İşbilermenler aýtmaklaryna görä, %60'dan gowrak jemgyýetiň sanyny ýaşlar bolan ýurtda işsizlik bosgun bolmagyna, ýoksuzlyga, jemgyýetçilik hopsuzlygyna sebäp bolup biler. Iqtisadi işleri anyklaýjylaryň biri media bilen söhbetdaşlykda şöyle nykdap geçdi. Akkina Anthoy demir ýoluna meňzeş taslamalar dowamly, aç-aça emele aşyrylan ýagdaýda ýüzlerçe ýaşlar bilen öpçün ediler. Şonuň üçin Afganistan iqtisadiýat çökünliginde çykmak üçin içerki we daşarky ýurtlar düýpli ully maýalar goýmaklara, taslamalara zerureti bar. Bu taslamanyň gaftarynda yerli ilat hem gelejege umit bilen seretýärler. Anthoyň ýaşlarynyň biri aýtýar, iş dowam eten ýagdaýda ýaşlar bir agyzdan tapmak üçin daşar ýurtlara gitmeýärler. Şu taýda işlerler durmuş gurarlar. Bu uputumizlere garamazdan hususy maýa goýumlaryň ýoklugy ýaly, bank kemçilikleri, siyasi durnuklygyň ýoklugy henizeçelli Afganistanyň iqtisadi ösüşiniň öňünde buwet bolupdyr. Şonuň üçin Akkina Anthoy demir ýolunyň ilkinji tapqyrynyň başlanmagy şöyle hem aýdyn bir habar bolup biler. Afganistanyň mümkinçilik berilen ýagdaýda entegem galkynmaga mümkinçiligi bar. T24 telewizyny Abdurrahim Kerimi.